Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 4-5 oktyabr aralygynda Özbekistana amal eden resmi taparynyň çäklerinde transport, suw taşyjyjy teknologiýalar, aragatnaşyk ulgamlary, bilim we medeniýet ýaly pudoklary hem öz içine alýan iki taraply 23 resminama gol goýuldy. Owganystandaky ýagdaýlar maslahat edildi. Mundan başga Berdimuhammedow Özbekistanda ýaşaýan türkmen diasporasynyň wekilleri bilen duşuşdy. Seýlede ýurdun odolky awtoritar lideri Islam Kerimowyň ýadgärligine gül destelerini goýdy. Özbek prezidentiniň Medeniýet edarasynyň maglumatyna görä, bilelikdäki gol goýulan dokumentleriň arasynda işbir toparlaryň wekilleri üçin viza amallaryny ýönekelişdirmek baradaky lalasyk we 2004-nji ýylyň 19-njy noýabryndaky raýatlary özara tiýaklary baradaky lalasygy üýtgetmeleri girdirmek baradaky tesirnama hem bar. Özbek tarapynyň resmi beýanatynda iki ýurdun telekeçileri üçin amatly şertleri döretjekdigi we milletara taýlasygy berkitmäge hyzmat etjekdigi aýdylýan bu lalasyklaryň nähil tertipde amal ediljekdigi aýdynlaşdyrylmaýar. Ýatlatdyk azatlyk ensemi ýyllaryň dowamında serket ýakyda ýaşaýan özbekleriň Türkmenistandaky garyndaşlaryna barmak üçin ýeňilleşdirilen wizalary almakda kynçylyklary çekýändigi. Seýlede terhedin aňarsyndaky türkmenleriň demirazlykdaky goňsuzunda ýaşaýan ýakynlaryna barmakda bürokratik päsgelçilikler, sultanda pary peskesi bilen hem %100 bolýandyklary barada habar beripdi. Saparyň çäklerinde Mirziýoýew Özbekistanda häzir 200.000 hem aşy türkmen milletli adamyň ýaşaýandygyny ma'lum etdi. Munyň bilen baglykda 5 oktýabrda Berdimuhammedowyň adyna berilen Güňortanyk naharyna resmiler bilen birlikde Özbekistanyň durly künjeklerinden gelen türkmen diasporasynyň wekilleri hem gatnaşdy. Özbek prezidentiniň edarasy olaryň arasynda awraýly ýaşulularyň bilim, medeniýet we saglyk pudugynyň dagy wekilleriniň bolandygyny, seýlede olaryň iki ýurdun halklarynyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň pugtalanmagyna goşun goşýandyklaryny belledi. Emma Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbekler barada maglumat berilmedi. Azatlyk radiosy ýurdun daşawuz we lewap sebitlerinde ýaşaýan etnik özbekleriň pasport almakdaky kynçylyklary, ýa ýerleşmekde duş bolýan meseleleri, seýlede özbek dilinde bilim berýän mektepleriň we metbugatyň ýokdugy barada habar beripdi. Gol goýulan dokumentleriň arasynda türkmen özbek terhetýaky sowdasy zowlugyny döretmek, telekeçileriň arasynda ýygyderli gatnaşyklary guramak, harit öndürjüleriň sergilerini geçirmek baradaky lalasyk hem bar. Saparyň dowamında Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň 7 aýynyň jemleri boýunça iki ýurdun arasyndaky sowda dolanşygynyň $230 million deň bolandygyny, seýlede ýeňil senagat, masin guruluşyk, newit himiýa, owa hojulugy we guruluş teristleri ýaly ugrlarda import şertnamalarynyň 194 tanasynyň belligi alnandygyny ma'lum etdi. Даже несмотря на пандемию, у нас товарооборот только лишь увеличивается, и причем нам отрадно. Mundan başga da gepleşikleriň netijeleri boýunça Türkmenistanyň Merkezi Aziýadan Günorta Aziýa elektrik energiýasiniň iýerilişini artdyrmak boýunça meýilnamalaryň çäklerinde Özbekistan bilen hyzmatdaşlygy isleňleşdirmäge taýýardygy hem ma'lum edildi. Galy bertede Aşgabatyň Özbekistan, Türkmenistan Hazar deňizi uruw boýunça soňra Gara deňiziniň portlary arkaly Ýewropa çykmak bilen ulug ýollaryny östürmek boýunça bilelikde işlemäge taýýardygy hem aýdyldy. Prezident Mirziýoýew bu taslamanyň uly geljeginiň bardygyny aýtdy. Мы с туркменскими друзьями также намерены задействовать уникальный потенциал морского порта Туркменбаши. И это очень даст свой большой, серьезный, реальный результат наших взаимоотношений. Это будет нам взаимовыгодно и Узбекистану, и Туркменистану. Gepleşikleriň barşynda Owganistan bilen serhet ary çäkleri bolan taraplaryň ikisi de Owgan halkyna ynsanperwer kömegi bermekde we ýurtdaky sosial, ykdysady we infrastruktura taslamalaryny durmuşa geçirmekde hyzmatdaşlyk etmek barada hem ulalaşdylar. Berdimuhammedow Tiýşenbe güni Türkmenistana dolanmak üçin Daşkendiň aeroportuna uğramazyndan ozal Özbekistanyň ozalky awtoritar lideri Islam Kerimowyň ýadygärligine gül destelerini goýdy. Türkmen medeniýeti adam hukuklaryny berk çäklendirmekde, garşy pikirlileri basyp ýatyrmakda tanqidlanan Kerimowy hakyky watançy we özbek halkynyň beýik ogly hükmünde häsiýetlendirdi. Maglumat üçin aýtsak, adam hukuklary boýunça halkara hasabatlarynda ýyldan-ýyla Türkmenistan we Özbekistan iň ýaramaz görkezijili ýurtlaryň sanawynda ýerleşdirilýär.
Aşgabatın keselhanalarında koronavirus keselinin pidalarının cesetlerini yakınlarına tapşırmakta ýalňyşlyklar ýüze çykýar. Mundan başga da COVID-19'dan ölüm derejesiniň ýokary bolmagyna garamazdan koronavirus keseli testler bilen tasdiklanan hastalar öýlerine uğradylýar. Bu arada 6 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary maglumat berdiler. Resmi taýdan COVID-19 Türkmenistanda henidem hasaba alınmandyr. Habarçylaryň aýtmagyna görä koronavirus bilen kesellän we Aşgabatyň keselhanalarynda bejergalýan hastalar öýlerine iwerilýär. Köplenç bu ýagdaýa agyr we ölüm howp astyndaky hastalar düşýär. Lokmançylyk edaralaryndaki çeşmeler munyň paýtaxtdaky lokmançylyk edaralarynda ölüm statistikasyny azaltmak üçin edilýänligini öňe sürýärler. Aşgabatyň keselhanalarynyň bir näçesinde şol sanda Gorogly we Atamurat Niýazow köçeleriniň çatyrygynda ýerleşýän kardiologiýa merkezinde hastanyň ýakynlaryndan näçegi olaryň öz islegi boýunça alyp gidýänligi barada dilhatalanyar. Lokmandyr agyr ýagdaýdaky hasta kömek etmek mümkin däl diýen karary gelseler, ony keselhanadan öýüne uğradýarlar. Bu ýagdaýda garandaşlaryndan dilhatalanyar. Şeýlelik bilen maşgala ýagny hastanyň ogly gyýdy ýa-da ýan ýoldaşy onuň öýünde ölen halatynda lokmanlardan hiç şikayet etmeýänligi hakynda gol goýýar. Deyip çeşmämiz aýdýar. Bu ýagdaý barada Saglyk ministrliginden we Aşgabatyň saglyk edaralarynyň resmi taýdan düşündiriş alyp bolmady. Habarçylaryň sözlerine görä hastalaryň garandaşlary koronavirus bilen ýataglary alyp gitmek üçin zerur kagyllara gol çekerler. Lokmandara garşy hiç hili arş şikaýetiniň ýokdugyny we hastanyň öýünde ölse hiç hili talaplaryň bolmajagyny kepil geçerler. Lokmanlar hem öz gezeginde garandaşlary hastany alyp gitmäge ynandyrmaga tinançýarlar we onuň ölüm halyndadygyny açaçan duýdurýarlar. Hasta keselhanada ölse jesediň morga tapşyryljakdygyny düşündirýärler. Plastik halta bilen örtülüp bererler. Size şu gerekmi diýip aýdýarlar diýip ýagdaýlara şaýat bolan çeşme gürrüň berdi. Häzirki wagtda hökümetiň ýurtda koronavirusyň ýokdugy baradaky aýdýanlaryna garamazdan Türkmenistanda keseliň ýaýramagy we koronavirusdan ölüm derejesiniň ýokarlanmagy dowam edýär. Keselhanalarda adam köp, ýene köpüsi öýde bejergalýar. Morglar jesetleri çykaryp ýetişmeýärler we zaýlanyş çeşmeleriniň köp bolmagy sebäpli gonamçylyklar giýje gündizin dowamında açyk bolýar. Bu şertlerde merhumlaryň jesetlerini çalışmak ýalňyşlyklar ýüze çykýar. 6 oktýabrda Azatlyň habarçylary öýünden başga bir hastanyň jesediniň ýalňyşlyk bilen zaýlananlygy barada nowatdaky waka barada habar berdiler. Garry enesini zaýlan Aşgabatly maşgala bu ýalňyşlygy 7 günden soň bilip galypdyr. 2 näse garry ýal bir güniň dowamında çoğunludaky ýokunç keseller hastahanasyna ýerleşdirilipdir. 2 günden soň olaryň biri ýogulypdyr. Jesedi bolsa ikinji ýananyň garyndaşlaryna gowşurylypdyr. Garry ýalyň garyndaşlaryna gara plastik halta örtülen jesedi açmak gadagan edilen soň olar merhumy şol duruşuna jaýlapdyrlar. Maşgala 7-sini belläň wagtynda garry ýal hastahanadan jaň edip hiç kimiň ýanyna gelmeýänliginiň hem saglyk ýagdaýyny soramaýanlygynyň sebäbi bilen gyzyklanypdyr. Şondan soň garyndaşlary eneleriniň diridigini bilip galdylar. Olar düýünden başga bir eneni jaýlapdyr diýip habarçymyz gürrüň berdi. Azatlyň habarçylary jesetleri ýalňyşlyk bilen çalışmak we başga adamlary jaýlamak ýaly şoňa meňdeş ýagdaýlar barada öňüm habar berdi. Bu hadisalaryň biri sentýabryň ortalarynda bolup Aşgabatly aýalyň jaýlanyş çäresinden soň onuň diridigi ýüze çykdy. Habarçylaryň habar bermegine görä koronavirus pedalary morglarda başga sebäpden ölen merhumlardan aýratyn çykarylýar. Polietilen bilen örtülen jesetler bir meňdeş görünýär. Merhum baradaky maglumatlar örtkä ýelmenen bir bölek kagyzda görkezilýär. Käwagt COVID-19'dan ölen adamlaryň jesetleri tutuşluğuna mata oralyp ýüp bilen daňylygy berilýär. Zerur maglumatlaryň wagtynda bolmadylygy hastalar üçinem, olaryň ýakynlary üçinem dürli kynçylyklara döredýär. Köpler üçin ýakynlarynyň ölümi düýünden garaşylmadyk bir ýagdaý bolýar. Adatlygy ma'lum bolan wakalaryň ýene biri bir aýdan gowra gözal bolupdy. Aşgabatly är aýal Türkmenbaşyda deňiz kenarynda diň jalýarka özlerini oňat duýmandyr we hususy awtologunda öýlerine gaýdypdyr. Ýygyna gaýdyp gelenlerine soň keselhana ýüz tutup koronavirus keseli bilen çoğunludaky ýokunç keseller hastahanasyna dürli otoglara yerleştirilipdir. Keselhanada 3 gün bejergalan aýal ýogulyp Ahyl vilayatynyň Kaka şäherinde zaýlandy. 15 günden soň onuň adamsy keselhanadan çykaryldy we diňe öýüne gaýdyp baran soň aýalynyň aradan çykanlygyny bilip galdy. Azatlyk bilen gürrüňdeş bolan çeşme şol adamyň özüni henizem fiziki we ruhy taýdan erwet duýanlygyny aýtdy. Azatlyk öz çeşmeleriniň gizlinligini we howpsuzlygyny saklamak üçin gürrüň edilen ýagdaýlaryň jikmejikliklerini we adamlaryň atlaryny ma'lum etmekden saklanýar.
Türkmenabadyň Bahar etrapçasyna 66 wazir adlandyrylýan bazary ýykylyp ol azatlyk pasiýolugyna göçürilýär. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy täze wazyryň gurulşyk işleriniň efesli ilerländigini habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä azatlyk köçetiniň uğruna ýerleşen köne wazyr 2005-nji ýyllarda salyndy we ol ýylan tarasyna Lomoy Bazyr ökmüne tanylýardy. Bazyrda bölekleýin we Lomoy azyk önümleri hem de gurulşyk harytlary satylýardy. Ýöne pandemiýa bilen baglykda 1-nji sentýabrdan bäri bu bazyrda diňe azyk önümleriniň satylmagyna ruhsat berilýär. Gurulşyk harytlaryny satýan söwdegärler bazyryň wagtlaýyny ýapylmagy bilen sentýabryň soňky 10 günlüğine öýet harytlaryny bazyrdan çykarypdyrlar. Olar öýet harytlaryny bazyryň golaýyna ýerleşýän 1-nji Senagat zolugynyň awtodurolgusyna satyp başlapdyrlar. Köne bazyrda söwda edýän telekeçilere olaryň täze bazyra göçüriljekdikleri barada duýdurylypdyr. Ýöne telekeçiler köne bazyrdan alan söwda orunlary we dukanlar üçin özlerine kompensasiýa tölenilmezliginden howatyr edýärler. Galy berse de bazyr telekeçileriniň sözlerine görä täze bazyrdaky dukanlaryň kirey tölegi 4000 manada barabar bolar. Şeýle-de täze bazyrda azyk önümler satylýan bölümler, gurulşyk harytlary satylýan bölümler hem de ulu awtodurolgu gödeňine tutulupdyr. 66 wazir adlandyrylýan bazarda awtodurolgu gödeňine tutulman ekeni. Şol sebäpden köplenç bazyra barýan adamlar öz ulaglaryny bazyryň gapdalyna ýerleşýän ýanygy suýuju beketde park edip gidýän ekeni. Habarçymyz täze bazyryň 1-nji noýabrda işe başlamagyna garaşlyan ony habar berýär. Köne bazyryň täze bazyra göçürilmeginiň aňyrtyndaky sebäpleri boýunça Türkmenabadyň şäher häkimligi resmi düşündiriş bermeýär. Türkmen Nokat News nesri hem 66 wazyryň ýykylýanlygy we onuň 49-njy raziýetde gurulýan täze wazyra göçürilýänligi barada habar berdi. Neşir köne wazyryň ornuny näme guruljagynyň heniz belli däldigini belleýär. Ýöne yerli telekeçileriň arasynda bir çeşmäniň sözlerine salgylanyp köne wazyryň ornuny täzirçilik merkeziniň gurulmagynyň ahmaldygyny habar berýär. Galy berse de neşiriň maglumatlaryna görä 66 wazyryň golaýyna prezidentiň ýakyn töwereginiň ýeçiliginde bolan Döwrewap Sewda merkezi ýerleşýän ekeni. Azatlygyň habarçysyna görä häkimetler bazyry şäheriň çetine göçürmek işlerini täze wazyryň töwereklerini ilatlaşdyrmak tagallalary bilen esaslandyrýarlar. Mundan ozal täze wazyryň ýerleşýän ýeri bolan azatlyk pasiýolugyny 2000 töwerek adama jaý mellekleri paýlanyp berilipdir. Ýöne bu sebäpden çöl şertleri sebäpli ilat ol ýere göçüp barmaga kän bir höwes bildirmeýär. 2014-nji ýylda häkimetler şäheriň iň ýeri bazarlarynyň biri bolan Dünýä bazaryny hem ýykyp onu şäheriň çetine göçürdi. Türkmenabadyň çetine Lewap Mary magistralynyň ugruna Lewap vilayatynyň köp ugurly Sewda bazyry ýerleşýär.